Türkmenistanda yol hareketinin hopsuzluğu ömrümüzün rahatlığı adlı bir aylık dowam edýän mahaly, geçen ýyllarda Kyýaly Mary welaýatynyň polisiýa işgärleri bu çäräni ulug sürüjilerden para almagyň guralyna öwürdiler. Yol polisiýasy düzgün bozup köçelerdäki yol belgilerini wagtlaýyn ütgedip sürüjilerden 20 manatdan 200 manada çenli para alýar. Bu barada ulug sürüjileriniň we polisiýa işgärleriniň ençemesi Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatyna görä polisiýa şeýle düzgün bozmalary Mary şäheriniň Oguzhan köçesinden sag tarapa Bayramhan köçesine öwrülen ýerinde amal etdi. Bu ýerde beýleki ulaglara päsgel bermezen hemişe sag tarapy öwrülmäge ruhsat berilýärdi. Emma bu ýerdäki ýaşyl bellikli çyrany duýdansyz aýyrdylar. Şondan soň polisiýa işgärleri sag tarapy öwrülen ulaglary saklap, gyzyl reňkde öwrüldüň, jerime ýazjak we täzeden egzamine saljak diýip gorkudyp sürüjilerden 200 manat para aldylar. Adamlar inanman ýyllaryna gaýdyp görenlerini hakykatdan hem çyranyň aýrylygyny bilip söz tapman para vermäge razy boldular. Käbir adam 100 manat, käbirde 200 manat para bermeli bolanyny aýtdy. Diýip waka şaýat bolan sürüjileriň biri anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä polisiýanyň bu çäresi 5-nji sentýabr güni başlap güni bir hepde geçen soň, ýagny 12-nji sentýabrda tamamlandy we köçedäki çıra gaýtadan ýygyna dakyldy. Habarçymyz polisiýa işgärleriniň beýleki köçelerdäki ýol belgilerini hem ütgedip, öň tizlik çägi 50 bolan ýerlerde wagtlaýyn 40 belgini goýýandyklaryny, aradan 2-3 saat geçenden soňra tizlik çäginiň 50 görkezýän ýol belgisini ýygyna ýerleşdirýändiklerini aýdýar. Polisiýa işgärleri şol aralykda hiç bir düzgüni bozmadyk. 45-50 tizlikde ulag dolandyran sürüjileri saklaýarlar we para bermese jerime salynjakdygyny, täzeden synagdan geçmeli boljakdyklaryny aýdýarlar. Bu adamlar üçin goşmaça maddi çykdagy bolýar, üstesine de olar ençeme wagt sarp etmeli bolýarlar diýip polisiýa işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Marynyň polisiýasy para almak üçin indi ışıklandırış çyralaryny, ýol belgilerini hem islen wagty töküp aýrýar, soňra da täzeden dakýar, polisiýanyň özü düzgün bozýar. Olar para alyp goşmaça gazanç etmek üçin günäsiz ýylaty töhmet atýar. Diýip şäher ýaşaýjysy aýtdy. Habarçymyz şuňa meňdeş ýagdaýlaryň welaýatyň ähli şäherdir etraplarynda gaýtalanýandygyny, polisiýa işgärleriniň hiç bir düzgün bozmadyk sürüjilerden hem 20-50 manat para alýandygyny belleýär. Bu ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginden we onuň yerli edarasyndan hiç şeýle kommentariýa ýa-da düşündürüş almak başartmady. Türkmenistanyň hökümeti her ýylyň sentýabr aýynda ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümüziň rahatlygy bir aýlygyny yglan edýär. Resmi metbuat tutuş ay öz içine alýan bu çäräniň ýol howpsuzlygyny berkitmäge, ulug gatnawlaryny kadalaşdyrmagy, şeýle de ýolagçylaryň we sürüjileriň ýol hereketiniň kadalary barada habarlylygyny ýokarlandyrmagy gönükdirlendigini aýdýar. Ýöne Azatlygyň habarçylar bilen gurrunde şolýan türkmenistanlylar şol sanda sürüjiler bir aýlygyň dowamında köçelerde polisiýa işgärleriniň sanynyň köpelýändigini aýdyp, sentýabr aýyny ýol polisiýasynyň para mögsümi adlandyrýarlar. Halkara guramalarynyň korrupsiýa barada kasabatlarynda ýylyň-ýylyna iň ýyzaky orunlarda ýerleşdirilen Türkmenistanyň hökümeti we media serişdeleri polisiýanyň para horlugy barada açyk-çan maglumat bermeýärler. Transparency International guramasynyň 2021-nji ýyldaky korrupsiýa garaýyş indeksinde Türkmenistan 180 ýurduň arasynda 169-njy oruny eýledi.